Gelse gerektir. Kardeşler gün-günden beter bolupdyr. Yıl-yıllan betgatlar gelse gerektir. Hamr çenu zana kılan jahanna belli meşhur bolup dursa gerektir. Musulman kardeşler dönmeň bu yollan. Geçersiz sırattan inçedir gıllan. Deccal geler diýirler. Bir neçe ýyllan äleme bir gowa salsa gerektir. Gözü birdir, gaýra giymiş kadyna. Garip yanar haramynyň oduna. Şam şerif Ruma, Mekke, Medine, musulmanlar gaçyp dolsa gerektir. İsa mäti gelse, adyllyr, datdyr. Yäcuc mäcuc gelse, zulüm hayhatdyr. Gulowy yer südürär, bir ýoguz zatdyr. Kap dağın deşip gelse gerektir. Galam titrer, yetimlerin zarynlar. Joşgun geçer, aşıklaryň serinden. Gök köwrülip, dağlar sarsar yerinden. İsrafil suruny çalsa gerektir. Deryalar gururlar, suwlar çekiler. Ay, gün hem tutulur, yıldız dökülür. Beyik dağlar erer, yer gök yıkılar. Yalnız Mevlam ödi galsa gerektir. Acal gelse, bende hanımanımdan, el üzer iyil günden, şerin canımdan, Allah'ın emrinden, hak fermanından, Ezrail öz canın alsa gerektir. Haktan gayri, canlı canlar galınmaz. İsrafil can tavşir, sur hem çalınmaz. 40 gün yağmur yağar, yer gök bilinmez. Yanıdan göğürüp galsa gerektir. Bir ağy hülle bile bezerler. Altın kümüş, gızıl yaşıl düzerler. 4 perişte diyirlimen gezerler. Muhammed kavrına gelse gerektir. Seda çıkar periştenin perinden. Lebbeyk deyip turup geler yerinden. Gavr yağarlar, gum döküler serinden. Vay ümmetim deyip galsa gerektir. Köngül gayga düşer, mağşar gamından. Kana ümmetim deyip sorar eminden. Başın secde uyar, galmaz zeminden. Gal deyip haktan alham bolsa gerektir. İsrafil surni alar goluna. Gözün diker kadir hakkın yoluna. Çığır seda çeker sağ soluna. Cümle canlar cana gelse gerektir. Asgırşıp görden çıkarlar. Turarlar asmana gözün dikerler. Buyurgunşup degre daşa bakarlar. 40 gün hayran olup dursa gerektir. Görürler gurt kuşlar kaçmadı yanımdan. Deryalar gızdırıp gelmiş şanımdan. Her kimse öz sevduğunun yanımdan bile hemdem olup gopsa gerektir. Zıvaniye melekler gürzünü tutmuş. Terede gurulmuş. Gün nuru gitmiş. At dören brahminer. Don ihsan etmiş. Don hülle olup gelse gerektir. Beyik divan urlar. Bir iş tüzüler. Gün yüzü çöwrüler. Alem gıdılar. Meynin cugur gaynap sızalar. Berennanın saya bolsa gerektir. Fırgun, Haman,
Şeddat, nice kapırlar, ölüpdük diýip hayran bolup durarlar. Bizi kim diýereltdi diýip sorarlar. Mümin ullar jogap berse gerekdir. Şatlykları gaýgy bile dep bolar. Ot şakylar, gowwalar köp bolar. Ahirinde 120 sap bolar. Onky guruh edip sürse gerekdir. Bir guruhy hınzyr bolup gezerler. Bir guruhy maýmyn bolup azarlar. Bir guruhy kör, ker bolup gezerler. 70 alnına gelse gerekdir. Kimsäniň teninde ot yalan oynar. Kimsäniň agzyna gan, irin gaýnar. Amalsyz mollalar dillerin çeýner. Onu Rabbim şeýle kılsa gerekdir. Kimse ot tammanly jogran öretör. Kimisi mest olup yıkılar, yatar. Kimsenin ayağı alnı nefter, başı bilen yürüp gelse gerektir. 10 kat kılgın düşer ornuna. No haberin başı düşer boynuna. Dili süýner, düşer, yeter garnına. Amalına çoloşup gelse gerektir. Mümin perman bolar, kapır içegter. Nur buğra bilekli, yılanlar towsar. Halayık ağlaşar, permanına yekser. Muhammed tuğunu ursa gerektir. Gorku düşer peygamberler canına. Oğul gelmez atasının yanına. Muhammed başlayıp mizan diýüne ýaşyl alam gurup dursa gerektir. Gujoklar oğlum diýip Adam peygamber, Ibrahim halildir, eýa bir var. Musa İsa'ydır, yaradan jebbar. Her kim ödün dilep alsa gerektir. Nice peygamberler dogasy makbul. Ne sagyny tanýyr, ne solunu ol. Başyny açyp ağlar. Muhammed Resul, vay ümmetim diýip dursa gerektir. Halayklar silmez gözde ýaşyny. Tanışar, soraşmaz kowum gardaşyny. Meydana gurulan mizan başyny İsrafil tutuwan dursa gerektir. Kapır bederler ataş donuna, sürerler, elterler dowluk yanına. Palanly gatyrdek bolup şanyna buğra boyun möýler soksa gerektir. Haray diýir yetişmez kimse harayı, eşekden aňyryp dolýar sarayı. İýmişi zäherdir, içgisi awy, ebedi zindanna galsa gerektir. Imdi geldik, mümin ullar nä dermiş? Kaýsy işe, kaýsy ýola gidermiş? Muhammed hatyryna ýalkaw edermiş. Bilmeýänler muny bilse gerektir. Mümin ullar geçip giderler ýollek. Kimi ýyllarimdek, kimisi ýollek. Kimi ýugrukatdek, kimisi siýillek. Kim uçar guşdek geçse gerektir. 100 000 ýyllyk ýollar. Müňi çykyşdan, bir müňi hen vardır, müňi iňişden, garadır giýjeden, ýiti gylışdan. Kim giýje ünnide geçse gerektir. Kim 10 günne geçer, kimi bir aýda, kimi gulan ýagly kıçgyr saraýda, kimi 1 ýylla geçer, kimi 40 aýda, soňy 5000 ýylla össe gerektir.
Munça müň ýyl ganlar ýyglap geçen soň, Sırat köprüsünden aňry geçen soň, Köwser saksyndan şerap içen soň, ýigit goja bir ýaşa gelse gerekdir. Yigitler ýaşyl täç goýar başyna, Ýusuf jemalyna, İsa ýaşyna, Dawudyň ornuna, 30 ýaşyna, her kim öz söwdügin alsa gerekdir. 70 hülle geyip tagta gonarlar. Zeberjet ýağunly bıraň münörler, iyerler, içerler, seyran kalarlar, ölmez, yitmez, jawdan galsa gerekdir. 70 hıyır gyýyz düşek düşär arasyna. 70 hıyır gol goşur durar kasyna. Tuğba agaç saýa salar üstüne, hakyň jemalyny görse gerekdir. Dünýä bu dünýä diýer yatan serhoşlar, ananmayan kapır bolar gardaşlar. Mağtym ol aýdar, geler bu işler, kıyamet gün gullar görse gerek.